Dünya futboluna görülüp estilmedik täzelik. Futbol boýunça taryhyň iň bir uly dünýä çempionaty bolýarşýar. 2026-njy ýylyň iýun aýynyň 11-inden iýul aýynyň 10-ny aralygyna geçiriljek futbol boýunça dünýä çempionaty dünýäniň 3 döwletiniň gurulmagyna, ýagny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Kanadanyň we Meksikanyň çäklerine geçiriler. Bu ýylky çempionatyň ýene bir aýratynlygy gatnaşýan ýygyny toparlarynyň sanynyň has köp bolmagydyr. Ýagny geçen çempionatlarda iň köp 32 sany ýygyny topar gatnaşan bolsa, bu ýyl 42 sany ýygyny toparyň gatnaşmagyna garaşylýar. Taryha fer salsak, şu wagtda çenli 20 gezek geçirilen dünýä çempionatyna iň köp çempion bolan döwletleriň ilkinji üçlügi şeýlere: 5 sany kubok bilen Braziliýa birinji orunny, 4 sany kubok bilen Germaniýa we Italiýa ikinji orunny paýlaşýarlar. Üçünji orunny bolsa 3 kubok bilen Argentina ýeleýär. Siziň pikiriňizçe bu ýyl haýty ýygyny topar futbol boýunça dünýäniň çempionu bolmagyna münasip?